Assalamu alaykum, edidi ilesler. Merdana, watan waraqçylary. Bizi baqy wagtýarlyň goýunyna ýaşatýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyň, arkadagyl gahrman serdarymyz, hormatly Belent Serkerde başymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, Belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsüregimizden arzu edip, dostlugynyň Serkerde atly harby gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýas. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyň, arkadagyl gahrman serdarymyz, hormatly Belent Serkerde başymyzyň paratatly baştonlugyny, ýurdumyzyň tebigatyny gorap saklamak we ony geljekki nesillere ýetirmek uğruna bimeçer işler alınıp barlýar. Şeýle asylly ýörelgeler dowamy töwürýän beýik işleriň biri bolsa, ähli halk bag ekmek dawarasynyň giň germe eýe bolmagydyr. Gahrman arkadagymyz türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabyna her bir adamyň yürekden eden ýagşy işlerini nesiller taryha ýazýarlar. Şeýdip, watan söýmeň mektebiniň dowamlydygy aýan edilýär diýip ören jaýdar berilýär. Yüreginde watan söýgüsi mewjurýan mehriban halkymyz, merdana watan goragçylarymyz, gahrman arkadagymyň, hormatly Belent Serkerde başymyzyň görellesine eýerip, bir başa jem bolup, ähli halk bag ekmek dawarasyna işe gatnaşdylar. Bu çäranyň dowamy ne bolsa, miweli we saýaly baglaryň ekilmegi, daş töweregimiziň bagy we sanyny öwrülmegi, ekolog taýdan arassalygy emele getirýär hemde ediz watanymyzyň gözelligine gözellik, görküne görk goşýar. Gahrman arkadagyň, başlangyzyň ýörelge, öwrüp ulus il bolup, bag ekeliň illeşler, arkadagly gahrman, serdarymyzdan görelli, alıp agzy birlikde, bag ekeliň illeşler. Yol uğrun yap boyuny, dürlü bağlar bedesin, olaryň hatar çägi, alyslara uzasın, bağ tokoylar zemine, bir ajaýyp bedegdir, ulus ilimiz bolup, bağ ekeliň illeşler. Bağ içre dürlü kuşlar, nağma kaksın sayrasın, gülleriň hoşboy iyisi, dumlu duşa yayrasın, mahmal yele yapraklar, şığırdasın oynasın, diyen ak arzu bilen, bağ ekeliň illeşler. Bereketli miweler, şahada düzüm, bu tebigat täsirlik, durdukça egler gözüň, göwün galkar bağ işre, eýleseň seyran gezim, ýurdumyz bagy bolsan, bağ ekeliň illeşler. Ýaşyl bağlar zeminiň, gül gaýmasy keşdesi, dürlü miweli bağlar, berekediň çeşmesi, jany teni kar olon, bol miwesi keşdesi, nadymatlar bol bolsun, bağ ekeliň illeşler. Bağ ekmek dawarasy, azap zähmet bayramy, dawara joşun merýär, ýanglanýan saz aýdymy, parladyp has Belentde, ýaşyl ýaz deý baýdagy, ulus ilimiz bolup, bağ ekeliň illeşler. Güýz pastynyň ajaýyp günlerini badalga alan ähli halk bag ekmek çäresi ýokary guramaçylyk derejesinde geçirildi. Gojaman köpetdagy tekläp oturan Türkmenistanyň Serhed institutynyň bagtyar harby talipleri hem bu çäre ähli halkymyz bilen bilelikde işe gatnaşdylar. Şahyryň bagdyr, ýerinsiz ide bilen belleşi ýaly ediz watanymyzda bugünkü gün bag ekmek, odolka ekilen baglara degişli ideler geçirmek ýygyderli dowam etdirilýär. Edidi illeşler, merdana watan goragçylary. Biz gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam etýär. Biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Serhed institutynyň 3-nji ýyl harby talibi Parahat Gurbanurdiýew. Parahat ynha ähli halk bag ekmek çäresine gatnaşýarsyňyz. Şu pursatda ýürek buýsançlaryňyzy bize tomaş etýän illeşlerimiz merdana watan goragçylarymyz bilen paýlaşsaňyz.
başçysyny. Hormatly beýle serkerde başymyzyň belleýişi ýaly. Ýurdumyz baý ossanly öwürmek bardaky durmuşa geçirýän taryhy işleri bütün halkymyz tarapyndan gollanyp watanmyzyň görküne hassa görk goşýar. Muňa ýurdumyzda her ýyl ähli baý ekmek çäresiniň döwlet derejesinde geçirilmegi. Bu çäre bütün halkymyzyň işçiň gatnaşmagyna meýweli we saýal baglaryny oturdurmagy. Mümkin bağlara olsa zerur olan degişli işlerin geçirilmegi. Hem de şeýle işlerin netijesinde daş töweregimizin aly ýaşly öwsüp baý ossanly öwürmegi bize aýdyň suwtnama bolup durýar. Manha halkara paragatçylyk we onaşmak ýylynyň 8-nji noýabrynda ýurdumyzda baý ossanly öwürmek, onuň gözel teýebatyn hassa baýlaşdyrmak maksady bilen arkadagy gahrman serdarymyzyň hut özüniň gatnaşmagyna ähli baý ekmek çäresi geçirildi. Bu ýyl pasyryň ajaýyp günlerini badal alan şeýle döwletli işler ajaýyp zamanamyzda täze görk berip mehriban halkymyzyň buýsunjyny hassa artdyrýar. Pederlerimizin baý ekmek sowa işdip nyktaýşy ýaly ýurdumyzda her ýyl köpçülik bilen baý hallaryny oturtmak çäresine watandaşlarymyz bilen birlikde serke çykaryp talyplar hem işçiň gatnaşýar. Hem ýeşe baglara ýyda etmek, durlurlyş baý hallaryny oturtmak, ata-babalarymyzdan gelýän baý ýetişdirmegiň saklamagyň inçe ýollary bolup durýar. Baglar esasan howada kömür turşy gazlaryny özüne çekip arasda kislorodlar bölüp çykarýarlar we howany araslaýarlar. Ýurdumyzyň baý ossanly öwürmegi, halkymyzyň jan saglygy bardak şeýle beýle işler durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyz, hormatly beren serkerde başymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak bolsun, ýyl ýurt bähwi tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Zähmet söýürlük gaýratlylygyň gözbaşy. Zähmet adamy adam edýär. Ýaş nesillerde zähmeti söýgüýün terbiyelemek diýmek, olara wagty netijeli peýdalanmagy öwretmekdir. Tebigaty söýgü öwretmek, ýaş nahallara ýyda etmek öwretmek terbiyesi bedeniň arasy howada işçiň hereketde bolmagy bilen utgaşdyrylýar. Munyň özü ýaş nesillerde rekimdarlygy, sahawatlygy kemale getirmekde hem bähwitli bolar. Tebigaty söýgü, zähmeti söýgüýüni kemale getirmegiň binýadydyr. Adamy tanamagyň esasy ölçegi onuň zähmet söýürlügi hasap edilýär. Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhammedow. Men Türkmenistanyň Serhet Institutynyň harby talibi Kakamrat Berdimätow. Halkara parahatçylyk we onaşmak ýoluna arkadagly gahrman serdarymyz, hormatly belen serkerde başymyzyň gatnaşmagyna geçirilen köpçülikden baý ekmek darasy uly ruh belentligi beslen. Ýurdumyzda ekologiýa agdançylygyny üstün etmekde anyp barlayan beýik işleriň ýene biri bolup taryhy ýerde. Biz harby talipler, hormatly belen serkerde başymyzyň nusgalyk göreldesine ýerip baý ekmek çäresine işe gatnaşýar. Bu ýerde köpetdaň etegine ajaýyp gözelligi emele getirip, ýakynly howasynyň, tebigi şertleriniň hassa gowlandyrylmagyna uly terbiýe berjek, saýaly baglaryň müňler sütüp nahallara oturdylýar.
Bağ ekmek halkymyza sowap iş hasaplanýar. Şahyryň Bağbadyr iýrensiz ide bilen diýip taýşýaly. Bağlara iýrensiz ide etmek, halal zähmet çekmek bereketiň göz açdyr. Tebigaty goramak biziň borjumyz. Tebigaty goramak watany goramakdyr. Tebigat biziň öýümiz, demalýan howamyz. Daş gurşagy goramak, ekologiýa agdançyny üstün etmek, ösümlik we haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmak, tebigaty aýol çemeleşmek, ata-babalarymyzdan bize miras galan asylly ýol ýörelgelerini birdir. Merdana pederlerimiziň döwletlik ýörelgesine ýer. Türkmen halkymyz döwletimize ekologik agdançyny üstün etmek maksady bilen bağ tutmak çarelerini işe gatnaşýar. Ýurdumuzy bağ wasaly öwürmekde, tebigatymyzyň arasy hem gözel bolmagy üçin nusgalyk işleri durmuşa geçirip, il halk üçin ýaşy işleriň başynda duran Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağly gahrman serdarymyň jallar sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Döwletli işleri hemişe rowaç alsyn. Edidilleşler, merdana, watan goragçylary, biz gepleşigimizi söhbetdeşik arkaly dowam etýär. Biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Serhet Institutynyň 2-nji ýyl harby talibi Şagelli Galijew. Şagelli ynha pederlerimiziň bağ ekmek sowap iş diýip nagtaýşýaly. Köpçülikleriň bağ ekmek çäresine ähli halkymyz bilen bilelikde watan goragçylarymyz hem işen gatnaşdy. Şular dogrusynda öz ýürek buýsanjygy bize tomaş etýän illeşlerimiz merdana watan goragçylarymyz bilen paýlaşsaňar. Baş üstüne, hormat bilen serkerde başymyzyň tagallaty bilen edidi watanymyz günden gözelleşýär we bağ wasaly öwürler. Diýarymyzyň ösümlik we haýwanat dünýäsiň baýtygy, meýdanlarymyň ýaşyl ösümi, akar suwun bloklarynyň dol bolmagy biziň ata-babalarymyň nesillere galdyran mirasdyr. Tebigatymyzyň gözelligine gözellik goşmak, bağ ekmek ýaly ýaşy niýetleri erip ýaşamak diýarymyzyň ähli raýatynyň insanlyk borjudyr. Pederlerimiziň aýtýaly, arasy halal, päk zähmetine üstünlük etip bolar. Halkymyza çeksen zähmet, ýagar rahmet diýler. Aýratynam ýaş nesillere zähmete söýgün terbiyelemek, olarda tebigaty söýgün döretmek, ýaş nahallary ýydy etmek, öwretmek köklerini asyrlardan alyp gaýtdan milli ýörelgörüň biridir. Ynha, gozaman köpetde etekli oturup Türkmenistan Serhet Institutyny hem bağ ekmek işleri, şeýle hem eklem bagly ýydy etmek işleri giňerim bilen alınıp barlar. Ata-babalarymyz tebigaty söýgün ýaşlar aňyny goýup, olarda watan söýüjülük, zähmet söýürlük, rehimdarlyk ýaly häsiýetleri kemal getiripdirler. Elbetde, tebigaty söýgü, zähmete söýgüň esas binýady bolup durýar. Beýik akyllar şahyry Mahmud Pragy, ulalanda iş hoş ýakmaz, ýaşlykdan köýmänligde diýip belläp geçýär. Elbetde, türkmen niýetlerine ýaşlykdan rahmet terbiyesini bermek, durly hünärler okuýup ýaşlary kemal getirmek, olaryň mukaddes topragy, ata-watana bolan söýgüsini artdyrmak, merdana pederlerimizden bize miras galan milli ýol ýörelgeridir. Şupursatdan peýdalanyp, edidi watanymyzy gülledi östürmekde beýik işler durmuşa geçiren hormatly Belen Serkerde başymyza süýs ýürekden sag bolsun daýtýar. Gahrman Arkadağymyň hormatly Belen Serkerde başymyzyň janlary sag ömürler uzak bolsun. Mähriban halkymyzyň bagtyar geljegi üçin alyp barýan asylly işleri elmdamy rowaç alsyn. Köp sag bolun Şagelli. Biz hem size edidi watanymyzyň bedewatly ötüşlerine öz münasip goşandygyňyzy goşmagyňyzy tüýs ýüregimizden arzu edýäs. Zähmet adamda peýdaly endiklerin kemala gelmek üçin derwaýtdyr. Alyn ders açylyp çekilen zähmetiň hödüýürini hiç saat bilen deňäp bolmaly. Zähmet söýürlük adamyň häsiýetini hem terbiýeleýär. Adamyň zähmetiň gymmatyna düşünmegi, zähmetiň gadaryny bilmegi onuň mertebesini beýgelýär. Çünki zähmet daraty adamyň ödünde bolup, ol adamyň tebiği ukuyubynyň
endik bilen özleşdirilmeginiň netijesidir. Zähmet endiklerini özleşdirmek günäre ezberligi hem kemale getirýär. Zähmet ihlasıň miwesi. Zähmetiň miwesi edil baharda tebigatyň içilýän baýlygy ýaly gözüňi dokundurýan baýlykdyr. Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyz Gurbanguly Berdimuhammedow. Men Türkmenistanyň Serket institutynyň harby talibi Aýmurat Hojanapýas. Türkmenistanda tokoýluk döwletimiziň aýraty üns berýän puwdagy bolup, giň tokoý seýilgah meýdanlaryny döretmek döwlet siýasatynyň ileri tutýan ugurlarynyň biridir. Şunda döwletimiziň ekologiyany hopsyny üpçün etmek, daşgurşa goramak, möhüm çaralaryň bir hökmünde çykyş edýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda giň möçberli, ýaşy zowlaklaryň müňlerçe hektar meýdan döredildi. Onuň çägi bolsa barka giň gelýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň ählak ýowaryny geçirmek, baý ekmek barada çağırşyndan ruhlanan ählakymyzyň jewitleşip, işçiň gatnaşmagy netijesinde ählak ýowary geçirildi. Köpçülik bilen baý ekmek, öňki eklen baglary zeruriyde etmek işleri ýokary derejede geçirilýär. Biz gahrman arkadaşymyzyň hormatly bilen serkerde başymyzyň ýurdumyzda baý wasaly öwürmekde, watanymyzyň ekolog awdançylygyny üpçün etmekde, adamlaryň dem alýan hawasynyň arasynda bolman gazanmakda we olaryň saglygyny berkitmekde uly ähmiýeti eýe bolan bu beýik işlerini halkymyz bilen bilelikde gowanýarys. Baý ekmek, öňki eklen baglara iýdek etmek bize ata-babalarymyzdan miras galan asyl ýöreleriniň biridir. Çünki baý eken baky ýaşar. Baý barada aýdylanda şahyryň görk görýär durmuşy bu ajap baglar şonuň üçin ajaýypdyr bu çaglar. Arman goýmaz sende göwüniň awlar, gelin seýil edeliň, seýil baglary diýen seterler sermede bolýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyzyň, hormatly bilen serkerde başymyzyň ýurdumyzda ajap baý wasaly öwürmekde, halkymyzyň durmuşyny gowlandyrmakda bu tarih işlerine köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaşymyzyň, hormatly bilen serkerde başymyzyň başlary dik, janlar sag, ömürleri uzak bolsun. Ýurt bähgetde tutýan tutmy işleri hemişe rowaj alsyn. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly bilen serkerdaşymyz tarapyndan ýurdumynyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň kömekçi hojalyklarynyň işiniň ösdürilmegi babatda biýmeçber tagalalar edilýär. Hojalyk müdiretini degişli bolan ýerde almanyň, şetdalynyň, eregiň, garalynyň, armydyň, beýiniň, üdümüň ýokary hilli hasyl berýän sortlary ýetişdirilip, olardan mewsime görä bol hasyl alınýar. Hojalyk müdiretinde hormatly bilen serkerdaşymyzyň sowgat beren kädirki zaman kuwatly owa hojalyk tehnikalarının hyzmatyndan hem netijeli peýdalanylýar. Östürilip yetiştirilýän miweli baglar we üzümler kädirki zamanyň agrotehnika talaplaryna laýyklykda owa hojalyk tehnikalarynyň hyzmatyndan netijeli peýdalanyp iýdek edilýär. Bu ýerde baglara iýdek etmek işleri ilim esasda alınıp barylyp, olary suwarmaklyk hem damjalaýyn usulda amala aşyrylýar. Şeýlelik bilen Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň hojalyk müdireti ýurdumyzda adyk howpsuzlygynyň berkidilmegine, harby gullukçylaryň adyk öpçünçiliginiň hasda ýokarlandyrylmagyna münasip goşant goşýar. Bu bolsa Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyň, gahrman serdarymyň, hormatly bilen serkerdaşymyň, mehriban halkymyň,
merdana watan goragçylarynyň adyk üçünçiligini hasda gowlandyrmakda alyp barýan döwletli işleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýändigine dolu şaýatlyk edýär. Watan goragçylary özleri hakynda şeýle döwletli işler durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyda Arkadagly Gahrman serdarymyz hormatly Belen Serkerdawaşymyza alkyş sözlerini aýdarlar. Men Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň ýanyndaky Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň hojalyk müdiriýetiniň çağrış boýunça harby gullukçysy Esker Baýlew Baýly. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwründe halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynyň şeýle buýdançly günlerinde ýurdumyzda halkymyzyň bol elin durmuşda bagtyar ýaşama ugrunda ul işler durmuşa geçirilýär. Azyk bolçulugyny döretmek, ýokary hili önümleri bilen halkymyzyň sagdyny ýaşaýyşyny üçin etmek, daşary ýurtdan getirilýän önümleriň ornuny tutýan önümleri öndürmek, hormatly Belen Serkerdawaşymyzyň öňe sürýän syýasy uğurlarynyň biridir. Onha ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň hojalyk müdiriýetiniň ekin meýdanlarynda alynyp barýan işleri hem munyň aýdyň tutnamasydyr. Miweli baglaryň giň meýdany, olardan alynýan bol hasyl ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmekde watan goraýçylarynyň münasip goşant goşýandygyny görkezýär. Elbetde, baýlygyň, bereket bolçulugyň çeşmesi halal zähmetdir. Mukaddes toprağa edilen ihlas, tiňdirilen zähmet, islendik döwürde hem adam zadyň ýaşaýyşynda öz netijesini berip insan ýaşaýyşyny dowamata atarýar. Ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň hojalyk müdiriýetinde alynyp barýan işler watan goraýçylaryny, ýaş eskerleri halal zähmeti bolan söýgüsini artdyrmakda uly ähmiýeti eýe bolup, ata watana, ene toprağa egsilme söýgüni kemale getirýär. Halkymyzda çekden zähmet, ýagar rahmet, ihlaslyk zähmet söýerlik bagtyň ýaranydyr. Zähmet adamy kämillige, ýaşaýyşy we gözellige ýetirýär diýen ajaýyp pähimlemiz bar. Biz hem döretip berilýän döwri we mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmekde ihlasly zähmetimizi gaýrymar. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň ýanyndaky Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň hojalyk müdiriýetiniň binalar toplumunda zähmet çekýän hünärmenler üçin ýaşamaga, medeniýetli dinç almaga, hünäri boýunça tejribesini artdyrmaga ähli mümkinçilikler we şertler giňden döretip berilendir. Azyk bolçulugyny döretmekde, döretip berýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly Belen Serkerdawaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan il bähbetli, ýurt ähmiýetli işleri hemişe rowana ýollarda rowaşlyklara beslensin. Edi diýilesler merdana watan goraýçylary häzirki wagtda döwletimizi bagy wagtanyga öwürmek, onuň tebigatyny hassa baýlaşdyrmak, biolog köptürlügi saklamak, ekolog awadançylyk üçin etmek boýunça bag nahallaryny ekmek çäreleri ýygyderli geçirilýär. Elbetde Türkmenistan döwletimiz bagy wagtanyny, gül-güldarlygyň güllä besýän ýurdu hataplanýar. Ýurdumyzyň gözel tebigatyna syn edende bu ýysanjyň hassa artýar. Bag ýaşaýyşyň gözbaşy, bag durmuşyň bedegi. Ýurdumyzda emele gelýän tokoýluklar tebigatyň saglaşygyny, ekologi arastaçylygy berkitýär. Tutuş tebigat boýunça alanymyzda ýurdumyz gök zolagy, gür baglyga büränýär.
Yurdumyzyň bagy bostanlyga öwrülmegi, halkymyzyň bolelin, parahat, asuda durmuşda ýaşamagy uğruna beýik işler durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dağymyda, arkadagy Gahrman serdarymyz hormatly Belent Serkerdawaşymyda köp sag bolsunmyzy aýtýar. Gahrman arka dağymydan, hormatly Belent Serkerdawaşymydan janlar sag, ömürleri uzak, Belent başlary aman bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklary wetlensin. Gepleşigimiziň inlik sanlaryna duşýançak hoş sag bolun.